Bärik surup gaýdarsın. Düşündükmi? Barma göreyim. Bar oğlum. Neme aňam rat senem akşam açyny gaýrat etdi, oruň tutur. Bolýar. Hoşta oğlum, görüşür. Oho, Şöhratçan geldin mi köşek? Salamu aleyküm. Aleyküm İnetiden ahar getirdim. Ay sağ ola. Oğurlan göle tinin izi var ýaly. Ha, ine batır. Bu ne ýerläpsiň la? Qazgınjygy bilen getiraýyn edimde. Ay hakykindir bi. Köpajan, hani? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah al ver. Wapa, Ha? kombaýnyň kabinetyna minäýinler. Minäý. Şöhratçan, hiç yerine leji olayım mı? Bar. Berekelle. Wapa. Wapa. Tas ýadymdan çykan eken. Men saňa nazar ýazypdy. Ýaňy ýada adamlar getirdi. Öýlerim şäherden saňa garaşyp durlar. Nazardan? Owa. İyilik mi? Hı. Salamu aleyküm. Aleyküm. Salam. Geldin mi? Wepa diýenler sen bolmalymy? Awa, Onda jaýyňa çaram tenne bolmaly. menne. Biz Aşgabatdan, şäherden geldik. Nazaryň jaýyny satyn alma niýetimiz bar. Ol Wepa jana jan dostumdyr. Şo size jaý görkezler diýdi. Görün. Kakam bilen ejemdir de. Oba göçülüp halis gula getim uğratdylar. Düşünýärmi? Yarım asır bäri şäherde ýaşap, innem oba göçüpmişler. Siz onsoň jaýyň sewdasyny etdiňizmi? Ýok, tek jaýyň sewdasyny edem zok. Ilki bir jaý göreli. Daşa herwetde lekin. Owa daşa erwetde. İçem göwnümde ýarasa alsak alaýar. Nazar. Jaýym satarman bolsa, görkezäýer. Ýör kaka gir.
Geliveriň. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Ine bir de bir jay. Ha. Tuğeleme beyik alıptırlar. Kaka? Haw, näme oglum? Nene, gowunu yaradı mı? Jay kem ýok eken o. Nağışların nağayını. Ine oğlanlar, okuwlaryň tamam. Oğlanlar, muny 3 taş bellemek gerekdir. Mektep bir gowlatdy. Hey, gyýyzlar bilen 1 minut görüşüp durmaga sebäpdi. Bu gyýyzlar inni görjek bolsaň, ey şwadyr. Eýs mektep diýmesen haw. Entek şu jaň sesi kulağymdan gider öýdemek. Hoşgal mektep. Inni sürgünün jüjesi ýaly pytrap istek gerek. Her kim bir dereden, her kim bir dağdan çıkar. Şiir bolup diýsene, şiir bolup. Esker Recepov. Men Oku hem Fevoş'un tayarlığını ayratın tapavutlanın için minnettarlık ıglan ediyen. awal Nazarjan. Wepajan dünyada yekece arzum var. Şu şangırdak Nazarjan'ın gelini doğuluma geçti. Ondan Allah camır aktıcak verdi. Nerem Allah'la tallan çağırdı. Bak ondan eline tutup çıktı oylara gittim. Yece, sen yine başladın da. Hey muğdur, senemice. O ne hemçin yekıcardı. Gelin bir ardu, altık ikardu, Nazarjan oku 23 ardu. Bak başınız dik bolsa öyle bağlanım. Vay öyle öyle. Bular Nazarın yanatadi. Bular dünýeden öttüler. Yatan yerler ýagty boldun. Jay jennetden boldun. Kaka, jayat ödüyor. Allah näme jayat? Hawa, göni girip ýaşa bermeli. Salamu aleyküm Sarağa. Aleykümselam Göpacan temiyordun hemşe yapıyordun. Ya kambaynımır kim taptı mı? Waha, Adam kambayn kimyada grupla yönün he başga bir mesele var. Kıstagıl şäher etmeli. Gaty kıstagıl Sarağa. Sen näme? Däli göjeliydin mi? İşin kızla wagtyna. Her sekundun, her minutun kızla barabar wagtyna sen şäher ýadyňa düşýärmi? Sen ýigit agdyň aýdýany gulagyň eşitýärmi? Wajibi Sarağa. Wajib iş meýdanyna. Men hukman nazar göräýmel Sarağa. Nazar kim? O Mehmet ağa Pakirin oğlu Nazary. O jaýyny tatjak bolýar. Alçylar gelipdir. Jaýym satjak bolýar. Ata-baba mülkünü mi? Şoň üçin gitmeli Sarağa. Gürleşmeli. Ol öz akylyndan bir. O bezzat bolmasa bir işe ulaşaydım ka. Sen ona ayt. Aha. Garaz
Gidişiň bilen gelişiň teň bolsun. Bar. Sağ ol çarağa. Deňe iki jawyndyr. Gelir çarağa, gelir. Ha. 5-nji asır. Çağılar, oyunun dowamy şeýle. Eger birinji oýunçy pökküni dıňyp bilmese, onu pökküni ikinji oýunçy nişana bolmaly bolýar. Tuveleme bayi bolya senema, senema aylar. Bayi kovşadılar. Sen uzunun bulura ne elçi diyemay. Ay tuveleme bolya. Hem ben aylar. Han çağılar Hani? erik. Evet. Çağılar han hem beňet aýly durun. İdrak düşün idrak. Han maral orta geç. Innem tanap başla. Bejahan bulur ne diye görýär? Bir hili meni alçatyp barýar o. Mene sana hayran alýandyr. Siz ne bulardan gowduňyzmy? Weli doktoruň motoruny alyp owaň çetinden beýlek gatnaýanyňy diýýärdi. Özüm jedeledip ýeke tygyrna sür. Ay, sizem garry bolnuňyzlar. Sülmüreşi oturan näliňizde? Şonda da siz ýaly biologiýa tapagyna görkezmek mesafy derek diýri karşyga getirip goýmadyk. Özüm şonu ýadyma düşen mektebin direktoruny ýüregine atat ýapdy. Men paýtagda barýan. İş var. 2 gün. Nazar bilen möhüm işim var. Eger aýtjak diýjek zadyň bolsa, aýdy bermeli. Sada weje görgüli dünýeden öteli bäri 1,5 ýyl wagt geçdi. 1,5 ýylla Nazar ne geldi, ne de hat habar yolladı. Demek, sebep vardır da. Upa, meni bağışla, bana çağırır araşa. Özüňe derenjam berip näme diýip sypanýanyň bilýän. Bilýän bolsaň, bar onu köçe açykda zowlat. Ana. Näme? Üz baran çağan ýüzüne alýaňy. Bir ýumuş bolsa şöhrat. Başga wagtym şöhrat ýadyňa düşýän. Wepajan börek baryny bükenirin malam. Uy. Sen nire şaýlanyp barýan? Gadanym gaýnap dur attygymmışdy. Wah, ejejan öýkülemesine, böregine ähli gowurýan bilýäňe. Men wajip işim bar. Derrewjik gelerince arkaýmyn. Men sen näkil wajib işiň barlygyny bilýän, ondan wajib iş bolmaýa. Otursan ay. Gelmedi ada burnu sok ýüregi düşýär. Bolşun nähili, sen özüňden ol bilen nähili gurulşýan, o näme sen deňmi? Dur wakaly. Ece, bilýän ol nira bar, Ece. Nira bar, näme işin bar? Dur wakaly. Ay, tuveleme salam. Salam aleykum. Salam aleykum. Wepajan ýurjyn duzlatyp gitmeli. Gelnece? Şu ýylyň hasylyndan öýdýän. Hawa. Ýesi bir mendillen. Ne al? Bismillah. Burnuma vurdy. Yine kıyılara da nesi versin gelince. Gurbana gitdigim ak buğday da. Bereket versin. Wepajan senimni dağa ýaly ýigit bolup gidipsiňe. Şeýdip sermenip berjekmi? Hadyr nolýan dizinne. Gıýtjan gazyny toýa sowurdy ahyry. Geliniň işi haýyrly gelince. Oň ömür sehatlygyny wadyr da. Wepajan, tuweleme täzalan mellegindäk tanýan jaýyňam ýetişip barýa. Bir lowurdap duranja maşina malnaýsaň. Anan saňa öýlenseňem bolar. Ay, ýerdäme ýentek gelince. Uy, muňa janna terek. İr bomy. Hana goňşymyz Küren ağa.
Üç oğlunum 18 yaşatmana gördü. Tuğuleme gellilerim ağdı bir. Bir ocaktan yiyip çıkıp yörler. He. Ay bizim neyme kayıtçı bilen kayıngacımıdır loğurda deyip kudaçılığa gidecektik de. Şöyle değil mi? Son nefeni. Ay, bu dostluğa giderin iten gelince hana ecem. Bolya bereket verdin. Sağ olun. Sağ ol. Ey hakarlar, sen ol durnoluyun düdü bilen yeketuğdu deneme Ya ho. koy sana. Yaşlılar selamun aleyküm. Aha, Vefacan, han gel bakali. Han oğul, şu baba hanı kiminin davamını bir çöp de oynayalım bitmez. Şey değmesin Ben aydım. Durnoluyun düdünün hatılı, yeketuğdun düdünün hatılının kök bolur diyeyim. Ama bu sen ekberen o. Yok, yeketuğdun buğdayı kovolur diye. Düşün baba han. Anha ve pageldi. Sonra sonun. Durnoluyum onu kutarıptırlar mı? Mıdava ters kurluya. Vepacan, ber cevabını. Bey valla. Birine ağam oğurdun, birine daim oğurdun. Men näme diysem keme? Rastın ayt Vefacan. Doğruyan ayt Vepacan. Rastım aysam, yeketudun düdü her yektardan ortaça 40. Durnoluyun düdü öli, 47. Ah, aytmadım ben sana ho. Ha, yemedim dön. Arçın yeketuğdun hatırlığını üns vermedi. Doğurdayının başını ayttım. Arçın, buğdaya su ver deyip. Olursak aytam, tersine, ay yaşlı, bir barın öz gününü dependen koyup durasın eline. Bir barın veren, bir başka, etin veren, bir başka deyip, gününe koyman ahır su verdirdim. Selim ağam ülkü başına giden yal olan eken. Doğrudur. Hatırlığınız 80 çertlenlerin geçti. Geçer. Hep böyle bol hatılın öz sebebi var. Ol sudanın dökünen meriye. Yer deyilen rada berip almalılar, oğlanlar, berip almalılar. Düşünen o baba. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Oğluna sağlık mıdır? Sen yalnızsın dünyada, ben yalnız men dünyada, dünyada. Aşk neme, hesir neme, cine bilir, can bilir. Eyvani yeni bir çaylık çay demledene. Canına canan bilirim. Savru kararım alan evi doğulan yerde uçta gelip bilmesen düşüme de girmesen aşk adına tutaşan zaman cümle cahana aşıklar doşur yalı hep olmaz mı bahana aşıklar doşur yalı hep olmaz mı bahana Ne mollay? Para öyle. Hemen zincirine tost dursun. Dünyayı misal alıp gel. Canavar. Kişik görsekir cınnama. Ay, gözüm var buraya eline. Sonra
Aho, ağamcan. Näme teňem gara göz bilen aram sazdarmy? Hey, sen bir yerde neymiş yapıyorsun? Ya beni izarlap görün şeytan. Seni ýygyrlap başyma ýapaýylmay. Näme senem ýerde ýaşanyny bilemok. Bir kağam kıyınına düşenler. Bir kimin kömegim gerektir deyip pikir edip kaydı verdi. Karagöz befetle. Be, şu pişiklerden yana itime gün yok oy. Say! Hey, oğul sultan. Sen mamla pişike kellay. Hay, Karagöz. Bir pişik üçünün şey zincirine tavut durma, o mi? Gir yatağına. Ne diyem o? At oynatmasan ayağım. Men sana kömek edemesem ardylyň bilen duşmançyk geçäýersiň. Kalkmış diyeni. Vaktin geçeyişine. Yer nädeýin? Bir ýol tapaýynmy ya, goýgorsam edip öýe gaýdy berelmi? Bazardan gaýdan öküz ýaly. Mumana kömege gerek. Çeşmek başına senim çağıp versene. Gurruňy ýok. Ýönüp karada men bekledim näme? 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 Hey, seninni ü ağamın suwdaraşyk bolýarmy? Ağa, iş ettirecekmi bakıcığın töle? Fikriňe erbet däl. Hawa, ýeri men näme etmeli? Sen maňa şäherden täzeje kartyç getirmeli. Ine şoňa rady bolsaň, şasenemiň çeşmeň başyna baraýar. Arşdan ýelen gelmişekler atly täze oýun çykypdyr. Berelini. Aşık maşuklar üçin elimden gelen nedir? Ýöne toýdan soň motoruny ödüm sürerim. Bol ya. Be, yüreğe düştün ay. Salamu aleykum Beýle ağa. Oğul Sultan gelje, salamu aleykum. Ve aleykümselam Şöhratcan. Gel geç düşe üstüne, çay içelim. Amanmy Şöhratcan? Näme ejeň bir zatlar iyi berdimi? Yok lay. Şasenem maňa Tomskan ýokuluna fizikadan mesele çözmäni öwretjek diýipdi. Şoň üçin geldim. Bolýa senem öýdüdür. Hani geçäý. Tuğulime aman ulyň oğulları edep bilse. Hawa, salihatly özlerim. Almytyň allyňmy? Näde gaýata men ölmem duýmandyr. Gapy barka haýatdan aşan bolsaň, ala köpege duşaýarsyň. Anga orok tuturdun makali. Toy maşyny bilen derwededen ýersen inşallah. Bilýän wöpa. Jahanyň bolşuna gynanýar. Söz aýdyjylar ýerli. Hosarlar rady. Ýöne sadewejaň ölümi bar zat buluşturdy oý aýtdy. Görüwçi garaşýa. Sır vermese de örtünüp köýüp ýör. 60 ýaşda atam öldü çarçadım diýip durulan meri. Nadarym paýtagta gidip ýoluna urdurjak bolýar diýen. Jahanyp odu suw ýermäge taýyn nazar inni asla onuň habarym tutanok. Üstesine de ata baba ýaşap ýören jaýynam satjak bolýar. Men ertirk otlamyny paýtagta gitjek. Nazar bilen urleşek, garagyna basyp gürleşek. O matlaby nämeke? Dogry edýän. Ýöne. Şäherde uzak saklanaýmagyn. Paýtagtda uzun gün özüne serenjam berip ýören owdonja gözel gyzlara gawak gallarjy bolaýmagyn. Birden olar sen jadylaýmasyň. Men eýýän jadylandyma?
Turan aşağı deyip gelirdi. Söyle mi? Yolcuları ve selam yolcuları. Atamak ve Neşkabat aralığına katlayan 196. otobüs Danzan ve İzmir yoluna gelip duracaktır. Seyfat olun. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Hafta servise gitseniz ya şuraya. Haytına. Ne sağlık sen? Yeködün mi? Hava. Men. Ovalı mı? Hava. Menem ovalı. 20 ver aşağı çeyrine yaşayan. Çağınamın hep yok bilimli. Biri Lukman. Yine bir hatavatçı. Artıklamam hem merkezde doğulan. Paytalıkta. Hay ovan oluyor yürüp gidiyor da. Doğru. Ne edecekti? Toğuşonu doğduk tepe değil ne? Hakay diyen. Hafta terbiyede ihtiyaç sayılarına bana var yalnız. Yok lan. Şu yerde dostum işliyor. Şunu göreyim dedim. Ha söyleme. Ay böyle biliyor. Ağır mı da o? He? Oho, ve pazan geliptir. Min zarızan dostum geliptir. Tüveleme. Kim birer? Bu yerler nere? Ay geldim de. Duran tek. Gör. Yer o. Şehirlik neyle? Uğraşan mı? Bak öğrenşelle. Hani geç otur geç. Otur. Hani gurrun versene o gara sağlık mı? Al bir kere çay iç. Oğullar kulalı ulluk. Sana köp doğay salam yolladılar. Sağ ol. Hasan seni içimin göresi gel ya. Makal ya şu Nazarcan'ın dutarının sesini düşündü de işleyen ya. Ovan ölmem kuyseyen. Söyleme. Ey vallahi şu işin kızgınlığı vakti çağırağa sana hep cevap verdi. Ay. Televerde gördüm. Etrafımı birinci orununa berekelle olurlar. Cevap verdi sebebi meseledir baş Nazar. Üstesine de sana da parçası karanık. Der vayf mesele? Yine men meselen mi? O sen meselen. Nazar. Müşterin geldi. Adım Begençti ya. Sen oraya. Neler var yani? Bakışta dost. Beli müşterin tutturup bulmak. Bağırlıca müşteri. Sen çay iç otur. Men heller geliyen. Ha, oluyor. Bugün zaga selamu aleyküm. Söyleme. Ulağı tədir etsin de o. Hava. Kutlu olsun. Ha, sağ ol. Öyle olsun. Tədiri vermə, tədiri görürsün bir adı kim var? Hani şunu öydün bir şeyle çıtır. Erteri yıldan onu bana maşin gerektir. Hak seçtiğinden kurun etme. Ay gözüne gül salarım begen zaga. Ertir 10 kapın elter. Al asarı. Hop. Sağ ol. Sağ ol begen zaga. Ha, oturdun mu? Ha. Ey biler bolsan uzunluğun kadardan geçeyen. Bir müşteri ikisi geliyen. Hemmeden maşine herkecek. Öldürün bir yerini kıssaklayın. Kıssaklayacak o zaman ne hemen? Yerini açmalı. Kireysiz kilim kakamak desene. Sen yanlış ya. Kadancı men şu 50 bile kadan yani. Halalınam halalı.
Şehre yerleşip şehirli olmak için tanış gerek, dost yer gerek, pul gerek. Sen pul pullayıp aklın alrayan nelsin de herne? Saklan dost. Bire katsıda etmek neyme gerek? Gel şey deli. Men kadırdan dostum gelen için işten okudalayam. Çarağa sana ne çoğun coştu? 2 gün. Bir gün yola, bir güne mihmançılığa. Doğrusu, izini yel olmaka dolan neydi? Onda şeyle, gideli. Paytat uğur köderin. Akşamlık kolu sen şanına toy tutar. Guruluşarız, iyi biçeriz, goğun folksundan çıkarız. Bolya mı? Bolya. Durmuş mektebinin hormatlı muallimi. Başı tüne, tağıtır ovanını sayar. Sen ben ardılı mihmanım, men size şehrin keyip sapatını okuyacak. Yeter maşin, ha? Hani gelmin yaydanmasana. Ödün kimi? Yok, ente ödüm kadar yönü şunlar maşilli var, tamam var. Gelmin.
Yer. Geliver. Yaşaýşyň ha? Evet değil. Doğrusu bu jaýda menen tek kireni ýaşap ýörün. Ýylyň ahyryna çel satranmak niýetim bar. Men häzir gelýän. Bu diýerler. Janyň gününe eger. Soğuk bolsa çay tegen mi? Gopa. Şular sana şap bolar. Ine de jimti balak. Akşam bolsa tanta gidersin. Nadar, maňa ödüýeni işigim bolýar. Sen bilen jedelleşen ödüň bolma. Onda şeýle. Häzir suwa düşünmeli. Gönü gidip çepete bol. Gerek wagtyna hyzy bar. Men häzir gelýär. Häzir. Alo? Şekercan. Edir şu wagt sana jaňa deýinip durdum. Gaharlanmasana, jaň etmeye ýagdaýym bolmady. Bir lot müşteri sataşdy. Gije uny şoň maşyny bejermeli boldy. Sana dogry aýdypdyrlar. Şeker. Owadan 2 günlük dostum geldi. Şoň üçin murgat almaly boldy. Akşam öňkü yerimizde duşarız. 8'de. Men garaşýan. Bolýan. Çao. Gopa, bizden alma. Ulug ataýar. Bak benim şunu diýende, ýene bir saat wagtym bar. Şu wagtlar neçe? Kaçta gel. Menim. Tawul Nazarjan, tawul. Uğradykmy? Benim başım mı Allah? Ha senki? Handurla? Assalamu aleykum. Salam, bu ne boluş? Men sana başın nämesin berdim? Erçeğin önüne maşin bezerdi öýelip demedim mi? Men sana pul төлýän ho. Şäherde entep aýlanyp gör demedim ben sana. Düşünýän begen jagap. Begen jagap. Beýtmediňizler. Men mahir etmediňizler. Tapdyň bu ýerde tapdyny. Men maşynyň mut bejerip bereýin. Maňa puluň gerekken. Begen jagap. Murat, öýe bar ber. Begen jagap. Begen jagap. Nazar? Nazar? Şuň ýaly. Entek maskara bolan ýerim ýokdur, bilip goýgun. Şeker. Şeker dursana. Nadar bir ýylrap bolaýdymy? Oýdy kime? Aýolum bir tanışym da. Tanışym? Bir ýyl gowunyň bolmasa, gowunyň edir.
Men yerden uğrayan. Gürleşeli mi? Nadar? Yer sen meni näme işlesin gelýär? Düşünemok, size menden näme gerek? Hawa, men ovam terk etdim. Şäherli boldum men. Belki şäherde men peýdam diýjekdigini duýanyryn. Tapılgysız usta men. Üstümem kızıl el. Sen bilýärmiň ma adamyň niçik minnetdar bolýanlygyny? Seni makçy bebek dälsiň-de. Beli ýagdaý her kimde bolup bilýär. Tötenlikde adamyň başyna her hil iş düşüp bilýär, men gidilip duramok. Şäherde men gowy jaý, gowy ulugy dinetim gelýär, pulluja bolasym gelýär. Halal garynjy dinetim gelýär, düşünýärmi? Döwletimizden baý bolmaly, oň her bir raýatan baý bolmaly. Ondan bestir men terbiýelemäňiz goýun, men çaga däl. Men hakymma isleýän ýerimde isleýişimçe ýaşajak. Yaşa. İsleýän ýerinde ýaşa. Ýöne näme üçin? Jaýyň satýan, ha? Mehriban ojagyňy. Ojak bize durmuş ummanyny ýol görkezýär çelgidämi? Şoň pikirini etdiňmi? Men jaýymy satýanlygyma gyýylýan. Ýöne şo jaýda kim ýaşasyn aýtda. Haňlap ýatsynmy şo jaý? Hany men ne etmeli? Şonu sergi jaýdyp taklaýynmy? Ýok, gopa. Ýöntem sadalykdan, türkanlykdan daşlaşmaň wagty ýetdi. Ejeň pahiriň ölmedinden öň aýdan sözleri ýöntem sadalyk bolma saňa. Bir ýarym ýyllar ejemi senemleri gudoçuluga ýiberip bilemok. Sebäbi biz ejeň pahiriň ýanyna oturup ikimiz bir günni öýlenip ulut toý tutarsyp wady berdi ahry. Gojalar hakay diýär. Tuweleýin mekany bolmaz. Sebäbi tuweleýin kökü ýok. Köküň ýokmy? Bakan garaşaý. Ey ýok, yerden gaýtyrdyp oturmasana. Eýti men şäherde ýaşanym bilen doganymdan, owamdan, garnaşlamdan daş düşdüm bolýarmy? Ya ondan dostlugy da perýetýärmi? Men haçan bolsa bir wagt ikimiz ker bilen körýäli düşünşi bilmerdeýdip hiç haçan pikir etmeýärdim. Bolýanalar, hoş. Andur, gopa taklansana, eşitýärmi? Sen ýerdenje gitjek diýdiň ahry. Diýjäň içinde nire gitjek, gopa? Näme öýkeledingmi? Höççetliň etmesene, ýar gece ulo tapylmak, ýerdenje gidäýsene, gopa? Eşitýärmi? Cehennem ýola çykan awlokkan. Görgüljük jahana haýpym gelýär. Oşun niden seni şo ýönkü nadarsyň diýip töýüp ýör. Bolýa. Oğul bolsaň bar, dipeňde kum tawur ber. Ýöne men oňa kaladan däldirin.
Bolýa sag bol. Sag ol, Taňry ýalkak. Oho, Ferhat kim geliyor? Nazar ya Allah. Geliversin bakali. Tiyisi çekişi. Geyim gecimi nerede ayarken? Arma verin yiğitler. Bağır ol Nazarcan. Ne ama o? Ağırlıkta geleydin mi? Ay mene şu dügärdin gönläýändirin. Men pikirimçe wepasida usta gerek öýdýän. Yaňça da işläp durlay. Bir keme tapdy. Hani? Ya, hanur göreli. Şu dinamatından mı kay? Häzir göreriz. Daşar ýurtmaş şeýleriniň dilini tapmaly haletçä. Şulaň dilini tapyp bilsen, ýüregini düşünüp bilsen, teýini kan güllür. Doğru. Bak ýöne şu ýürege düşünüp bilmekde iş var. Häzir ine haletçä. Inni kaktyň taýrardyrar. Ana bolly. Atlanyber. Ha ol Nazarcan. Ellerine güller bitsin. Ýeňi ber. Bol.